فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون. Pes men gasam içýäryn meşrikler we magribleriň perwerdigarı bilen ki tahqiq bil qadir we başarýandyr. على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. Şolaryň ýerine şolardan ýaxşyrak jemaatini getirmegini we biz be hiç wajh maglup däldir we etjek işimizden hiç kim alyp galyp bilmez. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. Pes goý şolaryny özleriniň batyl zatlaryna çümtürler we dünýäge meşgul bolup oýnatyrlar ta özlerine wa'de edilen güne ýetişýänçäler. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. Ol güne sataşýançalar ki ol günne gabyrdan çykarlar, çakkan bolup çagyrýanyň tarafyna giderler. Goýa şolar bir nişanaň tarafyna ýortýan ýany bolup. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. Gözleri zelil we har bolup keşolara zellet we harlyk şamil bolar. Şol gün şolara wa'de edilen gün şolaryň har we zelil bolup waswa boljak günlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. Tahqiq biz Nuhy rasul edip öz qawmuna iýerdik ki qawmyň gorkuz güýçli azap gelmeden olurly. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. Nuh aýtdy: "Ey qawmym, tahqiq men siz üçin aşkar gorkuzýandyr men. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. Ki faqat bir Allaha benne bolun, oşoňa ibadet edin, oşondan gorkun we maňa muti bolun. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Eger tawba edip Hudaýa öwrülip barsaňyz, Allah tebarak we taala siziň günahlarynızdan magfirat eder we sizi ta'khira goýup size muhlet berer ta belli bir wagta çelli. Tahqiq Allah tebarak we taalanyň taýin eden muddeti gelse onu ta'khira goýulmaz. Eger bilseňiz. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Nuh aýtdy: "Perwerdigara, men gowmumy gije gündüz tawhide çagyrdım. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا." Pes meniň çakylygym şolary hiç zat artdyrmady, meger şolaryň ürküp gaçmaklaryny artdyrdy. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ومن her wagt şolary tawhide çagyrsam, taten şolaryň günahlarını magfirat edersiň diýip, şonda barmaklaryny kulaklaryna salýarlar, ta meniň kefim eşitmejek bolup, o köneklerini üstlerini örtýärler, o kafirlikde sabit bolýarlar, o nihaýetde ulu tekebburlyk etýärler. ثم إني دعوتهم جهارا. Ondan soň tahqiq men şolar aşkara çagyrdım. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. Ondan soň dawat etmegimi şolarga bildirip aşkar dawat etdim. O şolara giydige de aýtdym.